Habar kimden al? Habar Çad dagly Çandybil ýurdunyň hany Görogly begden al. Munuň atyrmançylykda, çaparmançylykda, pälwanlykda, sahylykda, mertlikde munuň öňüne çykan adam bolmandyr. Dünýäde bir bolsa özi, iki bolsa biri bolup durýan eken. Ýalançynyň ýüzünde munuň hiç hili armany ýokdy, emma ýekeje armany bardy, o-da şu wagta çenli öýlenip bilmän ýörenligidi. Görogly Agynus perizady yzyna düşürip, Çöl beýbalygynyň içinden gidip barýa. Agynus perizadam Göroglynyň yzyna düşüp gidip barşyna, Men bu adamzadyň yzyna düşüp gidip otyryn, munuň ajy ekenini bilmesem, geda ekenini bilmesem, ýene barmaly ýerine baranda ýaňky mamaň aýdyşy ýalak, birki sanagy öňümde gezip ýören bolsa, men neneň ederin diýip içini hümledip barýa. Gel, entegem şu giç bolmaka adamzadyň özünden anyklap bir sorap göreýin diýip, At üstünde gidip barýan ýerinde Görogla garap, Kereşmeli ýüzüň meňzetdi maýa, haýsy çölüň gurdy ekeniň, bilmedim, bilmedim, bilmedim diýip yzyny bilmezime tutduryp gidip otyr. Göroglam at üstünde gidip barýan ýerinde, Meniň kimdigimi çar dagly Çandybil ýurduna baransoň görersiň diýip, at üstünde gidip barýan ýerinde Agynus perizada garap, Mert bolan iki sözlemez, merdiň ygrary bir bolar, söweş güni goç ýigide Şahymerdan destgir bolar diýip, bäş keleme söz diýip barýa, gör bak näme diýerkä. Mert bolan iki sözlemez, gel sözlemez, merdiň ygrary bir bolar. Ah, merdiň ygrary bir bolar. Söweş güni goç ýigide Şahymerdan dek il bolar, Şahymerdan dek il bolar. Heý, heý, Şahymerdan dek il bolar. Hol mertler bel çeker ýaýyn, mertler bel çeker ýaýyny, Ganymdan alar paýyny, ah, ganymdan alar paýyny. Bilip oturar jaýyny, mertleriň işi zor bolar, ah, mertleriň işi zor bolar. Heý, heý, mertleriň işi zor bolar. Hazan ýeli öten bolsa, öten bolsa, duşman ýoly tutan bolsa, ah, duşman ýoly tutan bolsa, ýigit başy ýeten bolsa, barly bolar, malsyz bolar, ah, barly bolar, barsyz bolar. Heý, heý, barly bolar, malsyz bolar. Görogly merdana çagar, Görogly merdana çagar, Ulaşdy gunçaly baglar, ah, ulaşdy gunçaly baglar. Beýik, beýik garly daglar, Arly bolar, garsyz bolar, ah, barly bolar, malsyz bolar. Heý, heý, barly bolar, barsyz bolar. Haleý! Al habary kimden al? Habary Görogly begden al. Görogly beg Agöýnüz perizady çar dagly Çandybil ýurduna alyp bardy. Halka halaýyk jem bolup, Agöýnüz perizat bilen Görogla at çapdyryp, altyn gabak atdyryp, 40 gije-gündizläp toý etdiler. Toýunyň ahyrky gününde toýa gelen märekeden göwni hoşal bolup, Görogly öz toýunda özi bagşy bolup, Toý tutmuşam Çandybiliň düzünde, Begler gutlaň şu gün näzliň toýuny. Duşman köp bolupdyr meniň. kastymda. Gyzlar gutlaň şu gün Näzliň toýuny diýip, bäşgileme söz diýdi. Gör bak näme diýerkä. Toý tutmuşam Çandybiliň düzünde. Ar aman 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 düzünde. Begler gutlan şu gün näziň toýuny. Toýuny, toýuny, toýuny. Äý duşman köp bolupdyr meniň kastymda. Gyzlar gutlan şu gün näziň toýuny. Toýuny, toýuny, toýuny. Ho melisinde saz-söhbetler gurulmaz, Gol gowşuryp hyzmatynda durulmaz. Ýar aga begler altyn käse uruňlar, A begler gutlaň şu gün näziň toýuny. Ehi-waý-aý, ehi-waý-aý. Ýar bäş menzilden bedew atlar çapar men. Ýar aman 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 çapar men. Her meýlisde termet guzy gapar men. Gapar men, gapar men, gapar men. Äp beglerime agyr halat ýapar men. Begler gutlaň şu gün näziň toýuny. Toýuny, toýuny, toýuny. Ä Görogly beg gurdy söhbet sazlary, Kölünde garkyldar gowgalary. Ýar toýa gelen ähli türkmen gyzlary, Ýar gyzlar gutlaň şu gün näzik toýuny. Begler gutlaň şu gün näziň toýuny wah toýuny Begler gutlaň şu gün näziň toýuny toýuny. Haýyr ýagşy habary kimden eşitdi Aşyk Garypdan. Aşyk Garyp Senemjan ýaryndan aýrylanyna birnäçe wagt geçenden soň, Alla janlarym nädenden Senemjan ýaryma gowşup bilerkäm diýip, emma bir çetde bir garry Palman mama, Ýasmak mama diýip bir mamaň baryny eşidip, şu wagta çenli ýygnan 60 teňňesiniň 30 teňňesini bir jübüsine salyp, 30 teňňesini donunyň beýleki ýerine uryp, Nirdesiň Ýasmak mamaň çatmasy diýip gaýdyberdi. Ine Ýasmak mamaň çatmasyna gelip çatmadan boýnuny sozup, Essa! Essalawmaleýkim mama diýdi, Waleýkimessalam oglum diýip süre diýipde bir garry kempir otyr. Bu garry kempiriň tarypyny edip aňry çetine çykar ýaly däl. Daş töweregine ýygnan ýygşan bar körpejelerini ýorganlarynyň baryny üýşürip gapdalyny ýassykdan dolduryp. Iki dizem gulakdan ýokary geçip giden eňekleri kepje ýaly agzynda bir diş ýok. Emma mämmelerem gum salnan jorap ýaly ýüzleri sallanyp duran özüňe belli garryja kempir eken-dä. Emma ýaňky garypjamyň ýanyna gelip. Mama jan, men bir, men bir işlije geldim. Wah, oglum, ýüzüňe seredenden seniň işli geleniň görnüp dur. Hany şu ýere bir maňlaýyma geç, oglum. Emma saňa ýaman bir gowy pal görnüp dur, oglum, ýöne mamaň çaý puluny gowy edip berseň derrew aýdyp berýä diýdi. Garypjan jübüsindäki 30 teňňäni çykaryp, mamaň öňünde goýdy. Mama-da gumalaklaryny çykaryp, birini eýlä, birini beýläk edip, emma köp okan mama Garypjanyň aňyrky jübüsinde-de 30 teňňe baryny bilip otyrdy abi. Aý, oglum, emma saňa pal görünjek-görünjek bolýa-da, sen mamaňa niýetläniň hemmesini bermänsiň, oglum. Şoň hemmesini berseň, seň palyň gowy görünýä diýen-ä. Aý, oňa çenli Garypjan indi bolmady. Indi mama munam bildi-ow diýäge-de beýleki 30 teňňänem çykaryp berdi. Al, oglum. Sen Senemjan ýaryň üçin gelipdiň. Şasenem gyz, bag çarbagynyň içinde bir bagban bar. Munuň bagbanynyň adyna Hoja bagban diýip at berler oňa. Sen Senemjan ýaryňa gowuşjak bolsaň, Hoja bagban diýen bagbanyň perzendi ýok, baryp şoňa perzent bolsaň oglum, sen Senemjan ýaryňa gowşup bileň diýdi. Anyk habary eşidenden soň Garypjan şundan mes bolup gaýdybersin-ow. Şo gelşine Garypjan gaýdybersin, mama-da gaýdyberdi şo ýer duran ýerinden. Şo gelşine mama Senemjanyň köşgüne gelip, içeri girjek bolýar, emma gapyda duran, derwezede duran garawullar mamany goýbermedi. Senemjan kesel bolup ýatyr. Bitakat, bikarar adamyň ýüzüni görmäge şu wagt onuň hal-ýagdaýy ýok diýdi. Emma mama aýtdy, baryp Senemjana aýdyň, tebip gelipdir, şony bejerjek diýip aýt ediň diýdi. Baryp Senemjana, bir mama gelipdir, özem tebipmiş, seni bejerjek diýip aýt diýende, wah, henizler, baryp şo mama aýdyň şu ýerden göterilsin, meň derdimi mama-sama bejerip bilmeýär, meň derdimi bejerýän tebip başga kişi diýipdir. Gelip ýaňkyny mama aýtdylar, al mama, sen onuň derdini bejerip bilmeýärmişiň diýdi. Baryp Senemjana aýdyň, eger ki men şonuň gezelini bejerip bilmesem, meniň kellämi kesip derwezeden asasyn diýdi. Baryp Senemjana habar kyldylar, eý, Senemjan, ol mamaň ýaman çyny, eger seni bejerip bilmesem, kellämi kesip derwezeden asa diýip dur-a diýdi. Onuň ýaly bolsa derrew çagyryň. Derrew mamany alyp geldiler dazyrdadyp. Senemjanyň köşgüniň ak otagyna saldylar. Görse Senemjan dokuzgat çymyrganyň üstünde bitakat bolyp ýatyrda. Äý, salam berip, saglyk-amanlyk soraşandan soň, Wah, gyzym, seniň derdiňi men bilýän. Seniň derdiňi bilip geldim, jan gyzym. Men seniň derdiňi düýşümde gördüm dagy diýibem barýa ýaňky mama. Al, gyzym, sen kenizleri çykarsaň, men seň niräňde kesel baryny häzir derrew aýdyp berýän saňa. Emma kenizleriň baryna jogap berip goýberdi. Ýaňky mama aýtdy, Senemjan, şu dokuzgat çymylganyň üstünde bir ýüzin düşüp ýatsana, seň arkaňy kesel barmyka bir barlap göreýin diýdi. Emma Senemjan ýüzin düşüp ýatdy, mama ýaňky Senemjany arkasyndan damarma-damar, damarma-damar yzarlamaga başlady. Emma Al gyzym seň bi arka tarapyňda kesel ýok seň. Al gyzym sen bi ýan ýüzüňi aýlanyp ýat şu keseliň ulusy öňüňde bolamasyn diýip. Derrew beýle aýlan. Bir düýe bilen 200 manat ötdi, ýüregime ýetdi. Garyp aşyk ýoluny tutdy, ne bag duýdy, ne bagban. Garyp jan namany tamam edip, Bu namaň soňunyň bir tomaşalary bolar diýip, aşyk Garyp, üýşüp duran bir üýşmek kesek bardy. Şoň arasyna girdi-de gizlendi ýatyberdi. Habary kimden eşit bagyň bagbany Hoja bagbandan. Bu bagyň bagbanyna Hoja bagban diýip at berdiler. Hoja bagban altmyşdan geçip ýetmişe golaýlan aksakgaldy. Emma bu aksakgal şu bagyň içinde menden başga erkek torgaý ýok diýip ikisini biline çyzgyp ors towugy ýaly kaýkarlyp ýörüpdi awy. Aý bir seretse bir tarapdan bir ýakymly towuş eşidildi. Allajanlarym bu bagda menden başga erkek torgaý ýok diýip ýördüm. Biri bu baga gelip bagy gyryk gyrjaşdyryp ýören bolsa, Senemjan meň derime saman tykar diýip, Hoja bagban sesiň çykan tarapyna garşy ýörüp gaýdyberdi. Şol gelşine gelip, çarbagdan boýnuny sozup görse, çarbagyň bir burçunda üýşmek gezeklikde siňek bilen ganna asmanyň çygy ýere gonýar. Gu-gu edýär-dä bir bela. Estagfurallah. Kyýamat ahyr bolan çagynda siňek bilen gannalar köpeljek diýerdi, biziň çarbagyň bir burçundan deşilip dogmuň bu deşigi diýdi. Böküp baryp kezekleň ýanyna gelip, kezekleri aýryşdyryp, ony onda, muny munda edip, aý, aýagy bilen depişdirip goýberdi, görse iki sany kezegiň arasynda iki sany gözi ýaldyrap ýatyr-da. Hoja bagban eline bir sany kezek alyp, Al, ynsmyň, jynsmyň, ber habaryň, bolmasa gitdiň diýip haýbat atýar, şo wagt Garypjan ýerinden turup, Haýt, duruber-de diýse, Hoja bagban kempirinden bärde durjak däl. Emma işi düşüp gelen adam bolansoň, Garypjan ýerinden turup, Waý, han ata, jan ata, barara ýerimiz ýok, batara kölümiz ýok. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz boljak bolup ýören adamyz ata diýer-dä. Emma Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz boljak diýenlerinde Hoja bagbanyň guşuny gowşudy muň. Biçäre perzendi bilen 50 ýyl bäri ýaşaýdy, emma ýaňky aýaly bilen 50 ýyl bäri ýaşaýdy, emma perzent ýokdy munda. Allah tagalla perzent bermezmikä diýip, Hoja bagbanyň kempirem Hoja bagbany, Al, Hoja bagban, Allah tagalla aýdypdyr, giç goýsamam, puç goýman diýip. Ýaşymyzyň soňunda bize-de bir perzent bermezmikä diýip, Hoja bagbany kempir dymçykjalap ýatyr, men eken namyny her. Be, janym, şuny ogul bala edip alasam-a kempiriň şiňňirdisinden diýnenogmy? Aýt, oglum. Ata, ogul boljak bolsaň, maňa ogul bolmazmyň eýsem? Waý ata sen bilmeseň bilmän ýördüň, ozaldan seň ogluň näme diýip alkymyna dagy tykyryp gelýär daýy. Jan oglum meňem oglum bolsaň aňyrrak dur ýeňsem piliň gelmändir sen ogluň açyk aňyrrak otur diýýär daýy. Al oglum, ymarat ýüzüne bir adam bilen ýoldaş bolsaň adyny sora diýenler. Seň adyň kim? Ata men çyn adymy aýdaýyn ýa bärekdäki adymy aýdaýyn? Jan oglum garry adam oýnap durma çyn adyňy aýt. Çyn adymy aýtsam, ata meň adym Hyýaly kel diý. How. Jan oglum iň hyýaly keldenem at boldumy jan oglum? Ata, 40 ýigit bilen gürrüň ýarandym. Hyýalym tutan güne tap şular ýaly dökan saçaýyn edaýedym. Hyýalym tutmadyk günem duz dadyrma edim hyýaly kel adym şondan galdy meň ata diýdi. O jan oglum seň başga adyň ýokmy? Bar. Ol adyň näme? Dumanly kel? Waý jan oglum beterinden beterini tapýaň-a jan oglum diýdi. Al ata, maňa nirä barsaň dumanyň alda ýoýul diýerler. Dumanly kel adyma şondan galyp ýör meň ata diýdi. Wah, jan oglum, garry adam oýnap durma, gulagyňa azan aýdylyp eneň-ataň bir dakdyran ady ýokmy diýeň diýdi. Bar. Ol adyň näme? Ol adym Gutly kel! Pa! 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 Gutly bolawersin, gutly bolawersin! Gutly bolawersin, gutly bolawersin! Ýa-la çykardyň ýa jöwher diýip elinden tutup alyp beriberdi muny. Gelen ýerine bagyň içi bilen Hoja babaň gykylyklap gelýär. Eý, kempir! Kempir, kempir men saňa ogul bala getirýän. Hoja bagbanyň kempiri çatmadan çykyp, elini kölegeledip seredip görse, tamçylar ýaly bir oglan elinden tutyp gelýär Hoja bagban. Ha-ha-ha. Şundan kempir ýüwrüp gelen ýerine, Hoja bagban, getiren ogluň ady kim ady? Aý, ady Gutlyjan, pa-pa-pa! Gutly bolawersin, gutly bolawersin! Ýalyjyk ýeňňä jöwher, eteginden salyp ýakasyndan çykardy, ýakasyndan salyp eteginden çykardy. Iki garry aňsatjak ýerden ogul-balaly boldy oturyberdi bular. Ine, Hoja babanyň Senemjandan alýan azygynyň özi, ýarym agyr mäş, ýarym agyr jöwen, iki sany garry adama zordan ýetme ýykylma nahar bolýardy bu. Gutlyjan geleli bäri oduny ýakyşam bolup içýär. Duzuny gören bolup içýä, ogryn içýä, dogryn içýä, tabakdaş bolup içýä. Iki garry adamy dörtden bir, bäşden birem edenak dagy. Aý, müň etseň naçar adam. Kempir şundan soň, guşaklygy gandyryna düşüp, gözleri gögerip alaryp, entip-tentip, agzy gurap, dodaklary gurap, entip-tentip ýykylmaga başlady kempir. Hoja bagbanyň ýanyna gelip, Aý, Hoja bagban! Ha! Şu oglany sen näme üçin getirdiň? Telek doly, dünýäňe digir doldy. dünýäň ýok, telek doly gallaň ýok. Şular ýaly garnymyz aç, perzentli bolanymyzdan garnymyz dok, biperzent ötenimiz ýagşy. Nireden getiren bolsaň dokuz mellaň öýüne äkit taşlap gel şul oglany. Ýa bolmasa-da illeň ogullary ýaly öňüne bir bäş-alty sany mal ýygnap ber. Her bazar arasynda galja çorba içeris, güýje, güýzekge aljagymyzam bähbidimiz dämi Hoja bagban? diýdi. Eý, häli kempirden şul oglandan bähbit arap ýörmüň sen diýdi. Hä, şul oglany öz gününi özi görüp getse oňlar, şul oglandan näme bähbit arýaňmy sen? Men bu oglana seň aýdanyňy edip, iliň malyny ýyglap berip, niçesini bagyr-gurt edip, niçesini laýa batyryp, niçesini haram öldürip, güýzek men diýdi, galyň ilat bilen diýdi, kazlaşyp ýörmekden men ejiz gelen kempir. Men ony oňaryp biljek däl. Al Hoja Bagban şu wagta çenli meň aýdanymdan zelel gördüňmi? Ýa seňkiden-ä zelel göremak diýdi. E, seň aýdanyňdan zelel göremak. Onda men ediber, i, onda meň aýdanymy ediber diýýär, garry adam bolansoň ýalňyş edýär kempir. Äý, bolýa, seň aýdanyňy etsem edaýyn, diýip, Hoja Bagban Gutujanyň öňüne bir topar mal ýygnap berdi, gotur-geçi, şahy döwülen sygyr, aý, garaz, şoňa meňzeş ýene bir topar mallary ýygnap berdi. Ine, Gutlujan ertesi gün ir bilen mallary alyp, ördüp ýöräberdi. Gutujanyň mal bakan ýerine nire diýersiň? Çarbagyň kybla tarapynda ras ýaňky bir şalygärlik bardy. Äý, şalygärlik bolanda-da muňa guş köp gonýa diýip, guş gorymak üçin diýip, dört bagla çarbagam aýlap goýupdylar. Emma, Oba Gutujanyň mal bakan ýeri nire? Şu çarbagyň içine ýaňky mallary getirip salýa-da agzyna kese görüp, Senemjanyň bar çarbagynyň ýanyna öp, haçan Senemjana gowşarkam diýip remmil taşlamakdan başga edýän işi ýok. Aý, köne gezek bolandan soň içinde aryň öýem köp bolýa. Gün gyzyp gidenden soň, ýaňky arylaram çozup sygyrlary çokup, sygyr jenewerlerem bir-birine süýkenip, tama süýkenip, çabalanyp, tozany ýyldyzyň bäri ýüzden gaýdýarlar ýaňky. Gün batan çagynda-da gelip, hawa, Gutlujan gelýär-de, ýaňky çarbagyň agzyny açyp goýberýär. Güni bilen yssyda duran sygyr jenewerler gelip şalyň zeýtundan içi bilen içip garnyny syrtyna öwrülip, zordan agtana barýar-da. Sygyrlarymyzy goşalymyz däl, sygyrlarymyz süýt berenok biziň diýip. Hä, akylsyz gaýyplar, eşdeňizokmy sygyr sen diýen süýdüni çeker diýip. Sygryňyz semrändir illeň sygyr tüýüni ýalanap üç günde haly tüý boldy sygryňyz diýýär-de. Al şular ýaly mal bakyjy, şular ýaly pada bakyjy oglan. Hergiz, hergiz Alla eliňi diýlermikä diýe-dä. Äý, başga bakdyrmaga adam bolmandan soň, äý, bolýa-da diýip gaýdyberýär ýaňky zenanlar. Hoja bagban ertesi gün, Şu Gutlujan mallary nähili bakyka janym? Gel şuny bir barlap göreýin-le diýip, Gutlujanyň mal bakýan ýerine barsa, äý, hemişeki ýaly-da. Mallary ha, baýak çarbagyň içine gabap, özem Senemjanyň bag çarbagynyň bäri ýüzünde ýaplanyp ýatyrdy-ha, ýapyrylyp. Hoja bagban şundan gygyrmaga başlady. Aýt, Gutlujan oglum! Onki düzüm oýnaýamyň, üç düzüm oýnaýamyň? Gara güpbe gurdy oýnaýamyň, näme oýnaýaň, oglum? Häý, şeý diýip, Gutlujan gaňrylyp seretse, atasy ýetip gelýär. Häý, indi sypmajagyna gözi ýetip. Aý, ata! Onki düzümem oýnamak, üç düzümem oýnamak, gara güpbe gurdam oýnamak. Täze bir oýun tapdym, ata çöpüni taşlamaga adam tapman otyryn, gelewer, ha-ha, ata gelewer diýdi. Sen oglanyň, seň çöpüňi görüp goýupdyryn diýip, Hoja bagban ýüwrük gelip, Garypjanyň gulak çekgende, her ýan çekgende bir täze giň urdy, ýalpyldap gözünden ot çykdy. Heý, ata sen meni urduň, indi seni bir Hudaý urar diýdi. Sen meni urup näme iş bitirdiň? Diýip, şu ýerde Garypjan duran ýerinde aglap, Kadyr Alla kyn iş saldyň başyma özüň bolmuryn puştu penaýym meniň. Sebäp nedir ýara ýetibilmedim. Bilmedim näme boldy günäýim meniň diýip bäş keleme söz aýtdy gör bak näme diýenini.